Hazreti Jebrail aleyhissalamy Allah tebarek we taala bir ýere iberipdir. Bar falan şäheri agdar diýipdir. Om Jebrail aleyhissalam ya Allah ştadır bende bar. Bir göz ýummaçar da mygdar saňa nafarman bolanak. Şeýle bir gawy bendesi. Namazy, täheccüdi, zikri, tilawaty hemme zat jaýynda ya Allah. Şeýle bir bendäň bar. Allah tebarek we taala näme diýdi? Öňçe şo bilen bile agdar şony diýdi. Ke näme diýip, inheme jamada narahatylar bar, günäkärçilikler bolupdy, şerigata ters bolup duran zatlar bar, şolary görüp hiç wagtda reňki üýtgemedi. Onsoň şu taýda musulman doganlarym bar, ýagny biz öz diýanatymyzda kemala ýetjek bolsak, Allah Tagalaň muhabbetini ýüregiňde esas etjek bolsaň, Çyn gijede bir wagtda Ýa Alla men seni gawarýan diýip Hudaý Tagala ýüzlenjek bolsak, şoň ulakan bir ýolunyň biri näme? Dine kömekçi bolmakdyr. Ýa eýýuhellezine amanu in tensurullah ýansurkum we ýusebbit akdamakum. Allah Tagala şuny şert edipdir. Ýa eýýuhellezine amanu, eý iman getiren erkek adamlar, zenanalar, in eger, in tensurullah, eger Allaň dinine kömekçi bolsaňyz, ýansurkum, Allah size kömekçi boljak. Şert etdi Hudaý Taala. Ýani biz dine kömekçi bolmaklyk, serfen namaz däl, serfen namaz jemaat däl, serfen pygamber meňzeş bolmak däl, serfen hijap däl, serfen fakat halal haram saýgarmak däl. Selfen fakat sünnete gaýym bolmak däl, belki dine kömekçi bolmaklyk her bir muratdan ekeniň elinden gelýär. Eliň bilen bolsa eliň bilen, diliň bolsa bolsa diliň bilen, fikriň bolsa bolsa fikriň bilen, galamyň bolsa galamyň bilen, malyň bolsa malyň bilen, jaýyna gerek bolsa janyň bilen Dine kömekçi bolmaklyk. Allah tebarek we taala dine kömekçi bolup ýaşamaklygy şuňa tejaret diýip aýdypdyr. Ýa eýýuhellezine amanu eý iman getiren erkekler zenanalar hal adullukum ala tijaratin aý Allah taala aýtýar men size bir tejaret kökedeýinmi? Tejaret kökejek diýýär. Şu dünýede nagt adam tejaret etýän adamlar bar. O tijaret ne forum? Tunjikum min azabin alim. Siz azaby dertnakdan nejat berjek. Hem bu dünýäň abat boljak, hem o dünýäň abat boljak. Allah Teala bir tijaret öwreden diýipdir. Näme etmeli onda? Tu'minuna billahi we rasulihi. Özüň Allah bilen pygambere mu'min bolmaklyk, Allah Resuly görä ýaşamaklyk. Bu bir tarapa bir tarapa gazyş. Ondan sonra näme? Ve tujahiduna fi sabilillahi Allahyň ýolunda zähmet çekmeklik bi amwalikum we anfusikum mallaryňyz bilen, janlaryňyz bilen. Hem malyňy Allahyň ýolunda sarf etmeklik, hem janyňy Allahyň ýolunda sarf etmeklik. Bu zatlara kimiň wagty bar diýene bu wagty? 24 saat kim bilýär? Gün oňşugy ýetirip boranak. Dine kömekçi bolmaly diýen pikir musulmanyň bu günki gün zehninden çykyly. Zendigin biz özümiz gynaldygyly. Çünki biz dine kömekçi bolmany fakat özümiz dünýäň ýüzünde hadyrlyklar gezip ýat. Şo taýdan Allah Taalanyň mededi, nusreti biziň zendigimizde görünmeýär. Ondan şo taýdan musulman doganlarym, şol Allah Taalanyň rezaýeti her bir zatdan göňde, şoň rezaýetini her bir ýerde gözlemeklik gözüň öňünde bolmaly. We malyňdan, janyňdan diýanatyň ösmekliginden çem zähmet çekmeli.